Näme üçin İstanbul Bilim Üniversitesi'ni saylamalı? Näme üçin talyplar onu saylamalı? Şular ýaly soraklaryňyza iň anyk we gysga jogaby Alazim danışmanlykdan dinläp bilersiňiz. İstanbul Bilim Üniversitesi, İstanbul merkezinde yerleşen ve dünya derecesinde en abraylı üniversitelerin biridir. Türkmenistan'ın Bilim Ministerliği tarafından 2 gezek ikrar edilen ve 2025-2026 okul yılında Türkmenistan taliplara 3. gezek kapısını giyinden açan üniversitedir. Türkmen talyplar üçin aýratyn istek bildirýän türkçe oglary hemşirelik, fizioterapiya, yazılım gelişimi, çocuk gelişimi, besleme ve diyatek. Teknolojiýanyň ösen döwründe Bilim Üniversitesi hukuk, bilgisayar mühendislik, işletme ýaly ýogurlarda ingliz dilinde hem bilim berýär. Sen hem $1000 depozit bilen öz ornuňy şu günüň aýyrdyp üpçün edip gelecekde öz durmuşyny üýtgedip bilersiň. Doğru goldaw, doğru maglumat beriljek yer bu ilim we bilimiň salgysy Alazim danışmanlyk. Sen hem bizi oşul şular ýaly peýdaly maglumatlardan habardar bol. Bolýarmy? Alazim Consulting.